Vay, tur demle çay içedin gelse. Men yan gelme bilem oğan yerden emmadi onu. Vay, daş etsin. İnni özüm etmeli var kalmı işlerden. Al, hiç. Özüm çay demlep veren. Daş etsin men mangalını bak. Daş etsin doğdu. Boldum. Yığına bolun olsa. Men yanama aytdım hayır ayse men bilem oğan yerden emmadi onu. Vay, men öyle yığına ayır. Vay. Daş etsin. Şimdi şunam gelin etmeli mükemmel tav ettim. Men manglayma. Geceme geldin. Geldin mi oğlum? Allah. Ekide var mı neyini? Nereden tapıp getirdin bunu? Kembul. Ha? Ekid? Ölü biten tav tırın değil misin? Yo, avretten ecemem. Almayan mı bunu? Ekid daş etsin. Neyme değil Gelip mi gel. bunu? Ekid. Neme diyemse? Alacak gemidin. Tanap tanap Neme oğlan. diyem? Sığır yağlık edip. Yok ece, yok etsen onu çıkartan öydü. Böyle getiren adam. Ah! Tavus biri var ya, böyle bağışlı ben Tavus'um, beni bağışlı, canım bağışlı, beni bağışlı. Tavus gitti, Tavus. Ne bu? Neci, Tavus gitti, Tavus gitti. Dur, gerek gel sana, gerek gel. Bu yayıcı kımart beni, Yürü oğlum, yürü. Önündürdün mü onu? Siz neme brigada yardım üstüme geliyorsunuz kız? Uyan, sen kol terler var. Vay, sizin bu terletler ne diyeyim mi? Sana yoldaş taptık. Nem kattı bay. Bay. Tüccar bay diyiverim. Gelsin elbette. Vaktoğun çıktı. Sizden tamamım şeylettim. Yaşım 50. Sen kim bende de? Öyle aslında haberim var mı senin oğlum? Ne biçim vuruyor? Sen yaşında da doğrumu git. Ölümü taydın. Ağayım, o komşumuz Gülhır'daydı ağaydım. Öğrenen 20 yaşlı vardı. Gülyar yaşlı böyle doğru der mi? Ulan Gülyar yaşış böyle öldürüm. Senin yaşını gören oluyor mu? Yok bey oturuşuna hiç merhaba ana. Vay ulan bana edecek bunyan yaksılıklarını. Değerik de. Nereye çık bana? Gel otur. Sen bana 50 yaşlıyı taktın. 30 yıllık yapıp çekti otur. Gerek ya bana çağırın. Vay buna erkekliğim yaran olmadı. Beni zarfla netli. Şunu alıp adamın hafif mi? Ne uyuyacağım çay içme? Ne uyuyacağım çay iç? Şu 50 yaşlı karıyı tapan. Sen ne yapamam? Ne yapamam? Ne emmolla? Orada dur. Uyan. Yüzümün yana hiç o. Ömrümde yaptım. Bir sevdiğinle. Şunca yıl eden ağam bir lira gittiniz he. Yanına da kara faslı geldi öyle. Ben gideyim. Dineyim olmayın. Öldüm ayrı yazacaktım ben. Dur Mira varıyor. Şu atlara bakacak belli de. Neden gönderlik de kadam yaratış soralı.
Bizim maşgalarımızda hemme baylık Allah. Yöne baylığa satınak olmayan atlarım vardır. Hem de datti yavaş yavaş. Giyin bol uyuyacağım. Oğmi, otursun mu? Oy, Anne Elcan evde görünen o. nerede? Acayda oyna otur. Böyle. Elcan kıydım. Değerli. Elcan hem ol kıydım. Nerede? Hem ol sana. Nerede? Kıydım. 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 Nereli? Önüne geldin mi kıydım? Elcan kıydım. Ne ol sana? Önüne geldi top yudup dur görün ok mu çağan özün berde koyan yek özün hem çin koyan. Kıydım. Kara sintek. Hayırlı ölüm koyan. Geç ocağa. Önüne geldi geç. Gel ver. Hemen telefon oynayıp oturuyorsun. Feredi bilen ok mu çağana? Telefon bilen sen hemme dadın başını yersin. Başla beni kaytalamaya. Benim şanımın yalnız kalacak da. Geçetin ocağı cennetten olsun Allah. İman bayram versin. Vah kıydım. Ölüyün üstünden ağlap ölüp olan oğa. Koşuşun ne? Doğanın kini de hoğsar çıkarsaydım. Hiç tadı alat etme. Selamünaleyküm yiğitler. Selamünaleyküm, aleykümselam. Bir gençler stadya yaşayam ka. Bunu çoğunu. Hava amcan stadya yaşayam gençler. Bunu mu çıkıyor bilmem kan bir gençler. Görüp bilersin ha bu. Bir yoksa da kim olayanız siz? Men bir gencin kakası. Kakası? İlkicimin damağına çarkıren bir mut karasın amca. Yoksa da ki aşırı bir gencin kakasıydı on. Bana bir genç kakam yok dedi ama hayır boluyam. Genç kakam geldi. Ağam bana cevap vermedi. Özümü varıp göreyim. Oğlum. Köçede keçesiz taşlap.Öyün keçesinde oturmağına eldin mi? Durmuşun orta kuduralgasında taşlap. Soğuk gelmedi yolu. Uğratmağına eldin mi? Gamlı günü gamlanma. Şahatlığımı da şahatlanma. Dertli kahvemin derdine dertlenmem. Yalan göz yaşlarımı gör közmane geldim. Sehet. Olşan. Bolcağı istir. İyi yaratın. Bir mit ayak çek. Indi näme ders? Çağlarıma beydip yıka koyup bolmaz. Olşan. Bilýärmi meniň maşgalany. Düşünýän çağlarym menki. Ýöne han bir alazyny taparsa. Alo? Nidar oğlum kardeşten. Minam gidiniz staydan çıdama oğlum istadı. Nahmet savuştum ordu. Elim kıyımından bıramak niye malını da taşınamam. Çıkıttı adam bulamak edecek. Ya dedemin üstürmüş. Häzir iyi berýän Muhammedi, häzir doğun iyi berýän. Häzir on gow merkini berdirer, men takdir ber wakaly. Alo, Alo. Muhammed, O. sen nerede? Saçta mı nece? Şalt barda giýewini öllür ýalar edip urup gaýtdy. Merkini ber şoň sen. Jigiň urupdyr, alga çalt bol ýöne. Çaltırak bol.
Näme? Bolly bar ýa-näde? Şiňcan, näme boldy? Ben soğuştum. Elimim ağrıyor, yana yürüme. Hani ödünü yırtdı? Çıktı. Gör bolýar sen doktora görkezelen gör. Nire varayım beslenip. Ayam, baňşular taý edýär. Aýtmadylarmy? Men haberim yok. Maňa aýtdylar, bar geýin. Aydılmadık yere gitmeye utanın yok mu? Kıyamat günü goňşy döndür. Başga gaýlyklar bilen ýatdan çykarandyr. Bar geýin, toýa gidýäs. Hey bolya. Geç dost. Çay vereyin. Oğlum dost, işler. Gittin ay kaçan elme görüşem dağım. Oğlay gowmadym näme diýäň? Toy edipsiň aýdyňa gowma. Ay aýtjaktym, wagt bolmady, birazajyk işler bilen başga gaý boldum. Bagslarsın da dost. Öýdäki çay alayda çay içelli. Evet, şu telefonu goýaý da ro biwar etdiň ay oýnap. Otur çay içelli. Bolýa dost. Öyle ne? Şunda internetde var, şu ýerler gowça da ekan. Hani? Näme oldu dost? Ýüzüňe aktam boldular. Ya sene maşyk bolduňmy? Dost men gideýin işlem ma. Otur da näme çay içelle gel dost. Çaýla oturmaly ýöraýyn men. Bir hile walla oturmalyň da dost. Başla dost. Nurtaç! Bu näme? Men sana internetde suratlaryň paýdaşlyp beremok telefony. Öňe gerekli bolan zatlara lipment berdim telefony. Näme surat videolar paýdaşyp berdim? Inni gaýdyp telefonlaryny görmäýin düşündiňmi? Bağışla men bilemokdum. Näme sankan? Aýylyşym bilýän durasy ýokla. Aýyny bir tarapdan söýülmeden oga, ýöne leýlim dogry aýtja. Ýaşy bilýän, şeýdip ýaşaýyn ömrümi tinçe. Watson! Bu ne yapıyorsun? Sen bana götür. Öyle şeytin. Öldürdün ya TikTok'ta. İçimdäki derdimi gözümden duýdum ece. Dünýäde bir sen meni hiç kim kamsöýdüň ece. Demalym sen demiňden, utanmadym kemimden. Seniň ýyly eliňde mehrimi duýdum ece.
Dıyılarıma baş koysam, senli dünyanı söysem, käte yokluğunu duysam, hasrata uydum ece. Yerlen goradın meni, dertten goradın meni, senin her bir sözüňi kalbime koydum ece. Alo, ayarloğan oturmun, qoğum ýagdaýlaňyz, ýaşymysyňyz? Hawa, ýaxşy, Hudaýa şükür. Hawa, ay hawa, ýagdaýlarym şonýal. Toýa da başladyk. Hawa, bergäde girdik ayarloğan. Ay qaqadam ýeki oglumyz diýäde. Toý ullan tutaýarlyp otyr. Hawa. Bergedir da janyma sag bolsa. Bolýa ayarloğan, bolýa sag bol. Gelin toya qatnaşın, soğuşun sağaman, oğlanlara da aydın. Bol ya, hoş, sağ ol, sağlıkta görüşelim. Ece, toy deyip giden mergä batmak näme gerek? Yine de kösenjok ödümüz. Bergini kim bermeli? Bak oğlum, toy bir ullan tutaýjakdyk da bir. Ýeki oglumyz da senem. Günnýüne gelnäçe diýip sowaýal Ece. Meni arady. Ullan toy tutmak hökmanda Ece. Borda oğlum, sen diýeniň bolsun. Allahu Akbar. La ilahe illallah. Turcan geliyor. Isını gündüz öpneyen şu adetin yapacak. Trole, dillerinden almalı parlar. Kızım bana kendine de. تعذبوا نفسهم نخرب على ودايم طول النخر يعني نعمل ايه؟ Ertelip görmedim. Alsın vurun ettim ben. Telefonu bana nanları yanları şomdan bol ver. ولا سامان Böyle çağları gözleri. قام جارم شوات جين واتشرنا ها ودا يشكر عغي شو نيرتن المال أول ما لعبت براتكي جاهات تقول أنا نيرتن ما يشورك أي نعمة ديننا وقتي أيام أنا ماما منكرت شرم نعمة لنا دولة كافيه شايل نبول ورانا أنا داقمة أين بعد ما تقول له شايف Xan, Kerwin. Gelin nahar uçtu. Xan, Kerwin. Gelin çağlar nahar tayın. Bular ne için gelin okka? Hakkı, biz sana söz veriyoruz. Bizim seni alıp öz vatanımızı kovarak gezeriz. Daydan can ona oğlunu getirdik. Şimdi çağlar aman ocağda kakasının yolu bilen yürüye.
Ene, şun kakanyň doglaryny kakanyň arada bir açyk aýdyp berýdi. Bor bala, bor, aýdyp ber. Hava balalarım kakam arada sorayarsınlar. Kakam kiçilik döwründe de başka çağlardan taýlanýardy. Kiçik wagtynda da ütgeşikli wagtda ol 5 ýaşynda iýen watanymy gorajak, watanyma gulluk etjek diýip ondan soňra 12 ýaşynda hara gullugyny okuw etdi balam. Ece, Ha oğlum. gel ayda bir minç. Böyle ya. Ece, sen kakam meşeliydim, kakam emeyzedim mi? Ha oğlum ben de yapsın kakana. Onun kakam sana dizen aydım ayıp berayna. Aýdyp ber oğlum. Eger senin sorasalar men akta bilem o yara bardat boldy. Yine de men hakda sorab berseler taşlap gittim men sizlikden öldü. Eger senin sorasalar men akta bilem o yara bardat boldy. Yine de men hakda sorab berseler taşlap gittim men sizlikden öldü. Näme sebäp ýeke goýdum diýseler o durmuşdan geregini aldy. Menin bile bir ömrüni geçirme. Sowda bol göreli, alsana. Şuna sowda başlyk gatyga boldy. Ay, tuweleme berek gella. Ine, bulam sana sowalga. Sağ ol ağam. Bugün ýöne başlykjan sowda da gowy boldy. Özüň bilýän alçynjy günem hepden doglaňyny. Bir dinjal mahlada istek bolmaýam. Özüm töleýän başlyk. Men hasama dinjal alyp gerek. Men sana puly keyip etmek üçin beremok. Bitte maşgalaňa gerekli zatlaryň alyp berdim. Başlyk ýekeje günlay. Bir taňa çykdy jetdiremok, özüm töleýäni. Ýekeje gün dinjal aýalagam. Ýekeje gün. Gep pulla däl. Çemçelap ýygnanyny bidirelap dökme diýen. Bir zatlar tutunmaýan senem bir baýa iýleňinde almaly etmeli zatlaryň et düşündiňmi? Iň soňky sapar bolsun şunu ýalbat diýen. Bolýa başlyk düşündim. Dostcan, täze maşina aldım. Al senem sepsene. Akbat alyňa ýaşy diýerler. Nesip etsin. Bolya, özün sepiver hani? Alo. 15 santor zakal aldım dostcan. Bir gayrat et çalçak yetiştirever bir saagadyň dowamynda. Ha, söyleme, 15 tort diýsene. Bolya, aýdysyn ýany ederim dost, aýdysyn ýany. Bolya. Söyleme, tort ederim. Ağam on çok hoşma lala zaili yana da do. Bare gulmazsana şu yerden. Gördüm bil yana o nimet melliğini.
Kakacan. Jigim, men sana 10 yaşdan tort zakat etdim. Öň alyan tortlum gaty süýjüdi, gaty gowdy, tagamla söz ýokdy. Iýip dadyp gör. Bağışlan ağam. Emmeladyň öwezinde olar, indi gaýtalanmaz. Bolýar jigim, işgarlaryna bir seret. Dewran, dur. Ali, geliň bäri. Yan kulaklar kim etti? Ali. Ali, bar sen işiňden moly ber. Dost, beýlesin öýtmeýärdim. Kynunymyzda, gowulmyzda bele bolupdyk. Ýöne şuwun özüme maşina aldym. Saňa da maşina aldym. Sen biýgadyr ekening. Kaçanla pullu adamlan. Käbir gyzdan gözüne görünşi. Sen bu olsun bolunu birine qayıqı diýdiň, birine güýkü diýdiň, birine garyp diýdiň. Gelen gudolar ýöne ýyzyna gaýtaryp atýar. Näme agatly şadada garaşýanly. Agdyň urnuň togla. Ece, ana men ardyp etýän Ýewropeýkal şadadam. Hani? Ne? Edil Şahrukhana. Vay Ececan, takla meni. Ahy, näme Şahrukh? Ahy, näme Şahrukhana? Ay jigim sen näme edip berdiň bir kellende kemçilik bar buň. Eýet zat ýokmy? Gençe terede çağam. Vay krasavçik bağışla. Ahy, näme iş yapıyorsun? Näme krasavçı? Men näme ulan? Ece bu mat 2024-nji ýyl siz düşüneňiz. Öldüm, o düşünýär. Şaýda urleş. Kaçanla Krasnovodsk'dan dostun gelinne. Mekanın öyle olmamış. Hova. Assalamu alaykum. Tamam. Mekan mı? Hova. Mekan. O cicicim. Sen sorak gettirler. Onda. Qawmya dedi. Salam, gombra geldim sana. 5 minut kuruluş bolar mı? 5. 2000. Bir min döm bolýar bir. Şaýda urleş. Men ýanymda. Gel doganyň gulagymaýda. Näme o dost? Aşağıda göründü. Boyra mı geliyor rahat deyip. Hem beni şef rahat deyip dedim. O şef diýip oýnatdym men. Dost, düýün bilen bolsam, işlekli ýerdim. Düýün mantamyşdy. Düýün elmeli öýründen var. Mesela gomas sagat berip bilen. Atel vardı. Ahmatlı bakadın. Nomu nesemeside. 2000 boldy. Apyna yap. Dost. Men sana ne? Habarlaşak bolmy? Gelip dur. Hökman geligine ýa Krasnovodsk'a var onlar bir boyra mı gel. Men şef 24 saat. Ödüm hiliynim o. Kara dürüt yakın de var eken o. Извините, с вас 55 манат. Tölecek mi? Yok. Может, хотя бы 50. Bolana. Anhada bir doğru oğlanları. Ağız, вообще-то sen kim?